Bismillahirrahmanirrahim. Siratun Nebi sallallahu aleýhi we sellemiň 59 lenji kysmatynda bizler takryban Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň Uhud gazwasy barada te Awwalyn kesiki urşy şuruw edipdi, düýn aýtdyk ki, Talha bin Abi Talhate. Hili kawy haýkal, hili kawaradar pahalwandy bul. Munuň alyna awal hu çykman durdular, elbetde sahabaýy kiram hu mundan korkmýor, bazan Pygamberimiz aleýhissalamyň yzynda garady. Zamaneki Resulullah aleýhissalam sahaba garadymy, onda ammasynyň ogly Hazreti Zubaýr ibn Awam razyýallahu taala anhu meýdana çykdylar. Pygamberimiziň duasyny alyp, ala bardylar. Ýaňky palwan bilen birki defa hu şemşir degişdirdi, amma üçlenji mertebede palwanyň aýny boýundan tutup ta göbegine çile iki bölek edip taşlady. Hatda ýaňky meýdanda gurruş edip ýören palwan içegeleri meýdana çyk galdy. Şul andaza raswa etdi muny. Ynsan her kança pahlywan bolsun, kuwwatly bolsun, Allahnyň takdyrynyň ýanynda hiç ynsan. Hiç zadam däl. Ynsana garaň Namrudy gördüňiz. Namrud hu özi huda diýip ýören batyşaty. Amma şunuň ajaly bir çolak peşşäniň elinden boldy. Çolak peşşe munuň dymagyna girende, Namrud iki huda men diýotdy şony beýninden äkitdi şony haläk etdi. Şu lihazdan ynsan öz jawanlygyna, pälwanlygyna, kudratyna, pulu, sarmaýa we matasyna hiç gurur etmeli däl, fakat Allahnyň takdyr edeni bolýar. Bende kune tadbir, hande kune takdyr, Talha bin Abi Talha kuwwatyna uçante, amma Zubeýr ibni Awam muny iki bölek edip taşlady. Hemme ashab tekbir aýtdylar. Hemme tekbir aýtdy. Uhud meýdan tekbirden doldy. Resulullanyň ýanyna geldiler. Pygamberimiz aleýhissalam hoşlugyndan Hezreti Zubeýri gujaklap şu kelimäni aýdante, Inne li kulli nebiyyin hawariýen we hawariýe az-Zubeýr. Pygamberimiz aýtdy, Bişek ki her pygambere bir hawariý bar. Hawariý diýdigiň Isa aleýhissalatu wessalamda barty, başga-başga pygamberlerde barty, manasy hamkar bolýar. Manasy hamkar, mawin, her pygamberde bar. We meniň hamkarym bolsa Hazreti Zubaýr diýip pygamberimiz meýdanda aýtdylar. Hazreti Zubaýra ana şunçalyk dua besdi. Pygamberimiz besdi mahlukyň ýanynda aýdyp otyr ki meniň hawarym diýip we bizlerem eşidip otyrys. Ondan soň uruş öz içinde beter gaty ýapyşdy. Bülkül garjylyp galdy urşuň özi. Musulmanlar bilen kafirler kamilen içeri girdi bir-birine. Indi elbetde, gerçi aýtmaklyk şaý zarury däl bolsa diýseňizler, amma taryhda getiren muny aýdy gideliň. Soň mundan elbetde bir dersi çykar bizlere bir aýdyp bolaly. Müşrikini Kureýşiň baýragyny awal aýdypdyk ki Beni Abduddaryň elinde diýdik. Beni Abduddar özi bir oba-te, kabila-te diýsek ýa tire diýsek, mysalan, mana sizler tire-tire, Karyn diýor, ýa meselem Garaja diýor, Hojamazly diýor, Çagataýy diýor, ana şuny ýaly bir öz içinde bir tire-te bul, Beni Abduddar. Müşrikini Mekgäniň baýragy awaldan ahyra şulaň elinde bolýurdy, şulaň elinde-te, Beni Abduddaryň. Indi bul gazwy Uhudda hu awwalyn kesi ki baýragy ele alyp orta çykdy kimte Talha bin Abi Talha te. Ki men palwan diýip çykan te ony hu Hazreti Zubaýr beýinden alyp gitdi ol halas boldy öldi. Baýrak ýere gaçmazdan awal onuň yzyndan onuň byradary dogany kim Abu Şaýba Osman bin Abi Talha. Bul bardy-da müşrikini Kureýşiň baýragyny ele aldy. Özleriňiz sanap gidiberiň iki nefer boldy. Bul baýragy alyp, baýragy gymyldadyp otyr, uruş bolsa ýapyşyp ýatyr. Soň diýer, bul baýrakçynyň ýanyna Hezret Hamza razyýallahu taala anhu bardy-da, munuň bilen birki depe şemşir bulady-da, ahyr, boýnunyň aşagyndan Hezret Hamzaň şemşiri degende. Munuňam ta göbegine çili ýyrtyldy. Ýaňky baýrakçynyň, ikilenji neferti bul. Bul hem jaba-jaý ele jaýyndan üzüldi-de, jaba-jaý öldi, jähenneme tarap rowana boldy. Baýrak ýere gaçyp-gaçmazdan, ýene çapylap bardy-da, munuň kiçijik inisi bardy, Abu Sa'd bin Abi Talha. Bul bardy-da, baýragy aldy eline. Müşrikinler aýdyp otyr şu bile. Bul eline baýragy alyp, baýragy bulap otyr. Men aýtdym, o zamanda şul baýrak dikge durup bulanyp dursa, onda leşger şikest iýmeýär, ruhyýesi bolýar. Her zaman ki bir grupyň baýragy ýere gaçdymy, onda ruhyýe zaýyf bolýar, leşger şikest iýýär. Ana indi bular hu o ýerde aýallar tijeläp otyr, Hinde tijeläp otyr, o tarapdan Abu Sufýanam tijeläp gitdi, baýragy ýere gaçyrjak-da bular indi. Ana soň bolsa bul üçlenji nefer Abu Sa'd bin Abi Talha baryp baýragy aldy. Munuň ýanynadam takryban Hazreti Sa'd ibn Abi Wakkas razyýallahu taala anhu behterin tir-kamançydy bul. Köp tirandazdy. Hazreti Sa'd ibn Abi Wakkas gapdalragyna bardy-da, munuňam aýny kekerdeginden tirle urdy. Kekerdeginden boýundan tir degdi, bulam jaýba-jaý ýykyldy, öldi. Bul üçlenji nefer. Törtlenji nefer munuň başga bir emekisi bardy, banamy Musamy bin Talha Abi Talha. Bul çapalap baryp bul baýragy aldy, törtlenji nefer boldy. Baýragy alyp biram hälpildedi otyr. Müşrikini Kureýş hyly ruhyýesi bardy ashaby kiramyň barabaryna uruş ýapyşyp etidi. Ondan soň munuň ýanyna bolsa Hazreti Asym bin Sabit, razyýallahu taala anhu, bardy-da, muny hem beýinden äkitdi. Munuňam arkasyndan şemşir sokanty, jaba-jaý bulam ýykyldy, baýrak ýere gaçdy. Fawran çapalak gelip bäşlenji nefer, bularyň ýene bir inisi bardy, banamy Kilab. Kinab bin Talha bin Abu Talhate. Bul baryp baýragy göterdiler. Bäşlenji nefer boldy. Ana indi bul baýragy bulap otyr. Munuň ýanynadam Hazreti Zubeýr ibn Awam razyýallahu taala anhu bardy-da, muny hem öldürdi. Bäşlenji nefer ýere gaçdy. Baýrak ýere gaçyp gaçmazdan, çapalap baryp ýene bir emekisi bardy, banamy Julas. Julas bin Talha bin Abi Talha bul göterdiler. Bir hanadandan bolýar ýagny. Bir agyniden bolýar. Julas baryp baýragy ele göterdi, altylenji nefer bul. Beni Abduddar diýen obadan. Bul baýragy ele göterip bulap dute, muňadam Hazreti Talha bin Ubeýdulla razyýallahu taala anhu. Sahabaň içinde alymty bul. Hazreti Talha bin Ubeýdulla bardy-da munuň bile ýapyşyp, muny hem jähenneme tarap rowana etdi. Alty nefer baýrakçy altysam ýere ýykyldy. Ana indi kabile-i Beni Abduddardan alty nefer ýere ýykylandan soň indi bir hanadandan özem, ýagny bir agyndan-te. Indi kim baýragy göterer? Baýrak ýere gaçyp dursa şikest iýýär bular. Lakin ýok, baýragy ýere gaçyrmadylar. Şul Beni Abduddaryň saýy bir hanadandan alty nefer öldi, ýene başga hanadandan gelip baýragy ýere göterdiler. Kimte? Artat ibn Şurahbilte. Bulam Beni Abduddardan bolýar, lakin o hanadandan däl. Bulam bardy-da baýragy Artat eline göterdi-de, baýragy bula berdi. Ana soň munuň ýanynadam Hezreti Ali razyýallahu taala anhu bir rowaýatda. Ýene bir rowaýatda Hezreti Hamza razyýallahu taala anhu bardy-da munam dyndirdi. Munam jähenneme tarap rowana etdi, ýeddilenji nefer düşdi. Sekizlenji nefer baýragy göterdi. Baramy Şuraýh ibn Karyz. Şuraýh ibn Karyzam Beni Abdudardan bolýar. Bul ele baýragy göterip bulap durante, muna hem ýanyna bardy-da bir munafyk bardy, munafyk. Gerçi munafykdy lekin az lihazy kawmyýet, az lihazy hamiýet-u nijadperestlik urşa goşulandylar. Daraliki munafykdy bul. Banamy Kuzmandy. Kuzman bardy-da munuň baýrakçysyny Şuraýh ibn Karyzam beýinden alyp gitdi, bulam jähenneme rowana boldy. Bul sekiz boldy. Tokuzlanjy nefer baýrak ýere gaçandan soň, Abu Zeýd Amr ibn Abdumanaf baýragy göterdiler. Baýragy göterip, leşgeri şikest berjekdä bolup, baýragy bulap dur, muny hem baryp ýaňky Kuzman öldürdi. Munafykdy daralyki, Kuzman munam öldürdi. Bul boldy tokuz nefer. Ol ölenden soň munuň bir ogly bardy, ýaňky aýdanymyň, Abu Zeýd Amr ibn Abdymanafyň ogly bardy, ol baryp baýragy ýere ýokary göterdi, ýere gaçyra goýmady. Munam bardy Kuzman jähenneme tarap rowana etdi. Kança nefer boldy? On nefer mükemmel boldy. On nefer Beni Abdudar diýen obadan müşrikiniň baýragyny götertdute şikest iýmesin, Muhammet aleýhissalam şikest iýsin, ashab şikest iýsin, islamy nabut edeli diýip on nefer bir kabyladan baýragy ýokary göterdiler, baýragy ýere gaçara goýmadylar. Indi geldik baýrak ýerde durdumy? Ýok. Bularyň bir gulamy bardy, banamy Sawab diýerdi adyna, Sawab. Sawab diýen gulam geldi-de baýragy göterdi, bulandaza. Baýragy göterdi, hili baýrak dowam etdi, ýokarda durdy. Sawaby öldürmeklige hiç kim muwaffak bolmady. Şunça bir pugtaty, şunça gawy heýkeldi bulam. Bil ahyra ýaňky Sawab diýen hem ýagny ashaby kiram tarapdan öldürildi. Ol ki zaman iki öldümi, awal diýen munuň elini kesdiler baryp, haýsy bir sahaba. Elini kesdi, el ýere gaçandan soň ol elini aldy. Ol elinem kesdiler, ana soň baýrak ýere gaçdy, baýragy hiç kim götermedi ondan soň. Baýrak aýak aşakda galdy. Ana müşrikini Kureýş şikeste tarap rubaru boldular. Ana indi men bu gepi näme üçin aýtdym garaň azizlerim. Zamaniki müşrikini Kureýş hiç akydasam ýok, jennetden umydam ýok, Allahdan umydam ýok. Bu insanlar fakat dünýä üçin uruşýar, islamy nabut etmek üçin, musulmanlary nabut etmek üçin şu andaza bir hanadandan alty nefer gitdi baýrak üçin. Ýenedem bir obadan tört nefer ýene gitdi, on nefer. On nefer bir baýrak üçin bir obada öz janyny elden berdi. Ondan soň geldik bulhu azat insanlar, hatda gulamlary ki benami sawap baýragy göterdiler. Hedefim nirde? Şu zamandadam aýny şu şekil bolýar. Islamy nabut etmek üçin, musulmany nabut etmek üçin, Kurany nabut etmek üçin kafyryň baýragyny göterenler kän tapylýar islamyňkydan görä. Muny bizler muşahide edip otyrys. Gazza garaň baýragyny fakat özi göterýär, amma Israýylyň baýragyny göterýän kän belan. Ysraýylyň gepini taýyt etýän kän belan, amma Gazza ýeke galyp dur, amma ýeke däl ol. Allah subhanehu we teala gapdalynda bar. Ysraýyla çynany bir şikest berdi, çynany bir harlyk geldi, ony zahyren görübilmiýos, amma ynsanlar eki batyny görýär, olar bilýärler soň närakam şikest Ysraýyla gelen. Ana hedefim şu ýerde. Geldik bu ýere. Her zamandadam ýamanyň ýanynda baýrakçy kän bolýar, ýagşyň ýanynda kem bolýar. Muny bilip goýuň. Ýa başga bir şekilde aýdaýyn, ýagşylar dünýäde kem bolýar, ýamanlar köp bolýar. Bu kanuny dünýä bul. Ýagşa tarap kem, ýamana tarap köp bolýar. Ana bul kanuny dünýä. Bizlere bu siretden, bu taryhdan ana şu belli boldy. On bir nefer bir hanadandan baýragy göterip janyny elden berýär. Derhal ki baýragy götermese jany elden gitmeýär, olar uzakrak gaçyp dursa, laki ýok. Baýrakçyny bular awal-la öldürmeli bolýardy o zamanda. Näme üçin? Uruş ana şoňa garýardy. Indi geldik musulmanlaryň içine. Musulmanlaryň içine bir sahabynyň urşanyny beýan ederis, bu gün şunçalyk kafi soň. Bir sahaby benami Abu Dujana razyýallahu taala anhu bizler awalam aýtdyk düýn. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam şemşiri mübarekini kime berende? Abu Dujana berende. We elan etdi şul şemşiriň hakyny kim ada etjek? Hazreti Zubeýr pygamberimiziň ammasynyň Hazreti Safiýýanyň ogly bolýar. Hazreti Safiýýa Hamzanyň gyz dogany bolýarlar. Pygamberimiziň ammasynyň ogly geldi, bermedi. Hazreti Hamza kakasy geldi, bermedi. Abu Bekr, Omar bermedi. Şemşiri kime berdiler? Hazreti Abu Dujana razyýallahu taala anhuga berdiler. We hakam näme ete? Müşrikini Kureýşi hulasa kellelerini ýaryp-ýaryp aýakdan ýykmakdy. Aňsatlyga ölmek ýok diýdi pygamberimiz. Hulasa müşrikini gyrarsyň diýente. Abu Dujana gerdenine alante, Beli. Men aňsatlykda ölmeýän ýa Resulullah, müşrikini aýakdan ýykaryn diýdi. Meň bu aýtýan gepim takdyra muhalyf däl bul. Ýani aýtsaňyz ki, ynsanyň takdyrynda derrew ölmek bolsa öler-de, ýok. Uruş meýdanda ynsan eki huşşar bolsa, bidar bolsa, o ynsan dowam etýär. Her zamandadam şu rakam. Bir iş eki gahar bilen orta gelse ol iş kamýap bolmaýar. Uruşda aýny şu şekil bolýar. Hazreti Zubaýryň gürrüňini aýdaýyn. Hazreti Zubaýr aýtýar ki, Men bardym diýýär, ammasynyň ogly bolýan şemşiri umyt edip pygamberimiz bermediler. Pygamberimiziň şemşirinde uruşmak her kime nesip bolmaýar. Pygamberimiziň mübarek şemşirini ele alyp duasyny almak her kime nesip bolmaýar. Zubaýr aýtýar ki, maňa nesip bolmady şo gün diýýär pygamberimiziň şemşiri. Abu Bekr Umara nesip bolmady. Men indi diýýär göwnüme bir gep geldi diýýär. Pygamberimiz Abu Dujanany intihap etdi näme üçinkä? Abu Dujanada bizlerden görä izafalyk näme barka diýdim. Men şuňa pikir etýärdim. Abu Dujananyň gapdal-gapdalynda gezip ýördüm diýýär uruşda. Men şoňa pikirim bar diýýän nätýökä bul? Abu Dujanany gördüm diýýär. Abu Dujana diýýär gyzyl selläni kellä orady diýýär, gyzyl selläni. Kellä orap aldy diýýär. Soň diýýär, Bismillany aýdyp pygamberimiziň şemşiri bilen çynany kafyryň safyny düwdi. O zamanda safy düwmelidi. Kafir saf alyp dursa şul safy kesgidip içeri girdiň kamýaplyk şo pillänti näme üçin kafir iki aldy urşup dursa içeridem urşup etseler soň korkýolar içerimiz alnypdyr diýipde Abu Dujana çynany bizlere ýol açyp berdi diýor kafirleriň saflaryny dup ortasyna bardy diýip Abu Dujana kellesindedem gyzyl selle bardy. Soň diýip ashaby kiram aýdyşýardylar, Abu Dujana bu gün kellesine şahadatyň ganyny saryk gelipdir diýip aýtýarlar. Kellesinden misli ki gan akyp duran ýaly düşünýän gyzyl selle oran ekeni. Abu Dujana mana şul şiri gygyrýardy meýdanda diýýär. Näme diýýärdi? Anellezî ahadani halîlî we nahnu bis-safhi leden nahîlî. Ala aqumu dahra fil keýuli, Adrib bi seýfillahi werresuli. Manasy näme? Men diýor, Halilim-u dostuma ki äht berdim, oňa men wefa etmem gerek diýor. Pygamber Hudaga äht berdim ki, aňsat ölmek ýok. Düşmenleri aýakdan ýykmasa ölmek ýok diýip äht beripdim. Nirde? Nahlystan diýen bag, ýagny hurmanyň baglary bardy, şo dagyň aşagynda diýor. Bir gün owal aýdyp oty. Soň aýtýar ki, Men diýýär, düşmeniň yzynda durmaýan diýýär, düşmeniň arkasyna barmaýan diýýär, düşmeniň alynda urşaryn diýýär. Ýagny düşmeniň bülkül safyny düwüp ana şu rakam bolan kim bilen? Allahu Resulyň şemşiri bilen diýip iftihar edip, bu şiri kygyryp ýöti diýýär. Abu Dujana şunça gaýrat bolup uruşdylar. Hazreti Zubaýr aýtýar, Müşrikinleriň içinde diýýär bir nefer bedbagt bardy diýýär. Musulmanlaryň zahmysyny şehit etýärdi. Fakat wezipesi şoldy diýýär. Bir musulman zahmy bolup ýere ýykylsa, şu adam çapalak gelip neýze bilen urup şehit edip gidip otyr diýýär. Men uzakdym diýýär ondan. Meniň ýüregime şy geldi diýýär ki, ýa Allah, şu Abu Dujane ki mest bilen urşup ýör Allah üçin şyň şyňa rubaru et diýdim diýýär. Ýüregime şu rakam. Şyn bir Abu Dujane bilen rubaru et men bir şyny göreýin diýdim diýýär. Nefer iki zahmylar şehit edip ýördi. Abu Dujana bile birden rubaru boldy diýýär. Hazreti Zubaýr aýtýar. Rubaru boldy diýýär. Birki buladylar, amma üçlenjide Abu Dujana kellesine eý agyr aty urdy diýýär. Ýaňky bedbagtyň, musulmanlaryň zahmysyny şehit edip ýördi, ony hem beýinden äkitdi. Soň men diýýär Abu Dujana garap durdum diýýär ki, Allahu Resul ýagşy bilýär ekeni. Abu Dujana ýanak bu şemşiriň hakyny men ada edip bilmerdim diýdim diýýär, özüm aýtdym diýýär. Indi bu jalyba garaň diýýär. Abu Dujana düşmeniň safyny bölüp gidip içeri 3000 nefer tolar. 3000 neferiň safyny bölüp gidip aýallara ýetdi diýýär nobat. Garaň. Aýallara nobat ýetdi. 15 tane aýal teprek çalyp ýatydy diýýär. Abu Dujana urşup-urşup bardy. Gördi ki bir adam musulmanlar bilen urşup bir-iki nefer şehit edip ýere ýykdy. Abu Dujana diýe yzyndan baryp bulady şemşir degmedi. Şemşiri zaman eki çakylyşdyrdymy gördi ki aýal. Keýsi aýalty bul? Abu Sufýanyň aýaly Hindete. Utbanyň gyzyty. Ana şul aýal birki sahabany şeýdip ýere gaçyrdy şul andaza. Elinde şemşir bar. Abu Dujana diýer şemşiri bulap onuň şemşirini gaçyrdyda aýalyň farky serine şemşiri goýdy diýer. Goýandan soň men muşahide edip otyryn diýer. Abu Dujana diýer birden şemşirini yza tartdy diýer. Tartdy diýer, aýtdy diýer ki, Pygamber Hudanyň şemşiriniň keramatyny sen ýa bir aýaly öldürip ýok etmeýän diýdi yza gaýtdy diýer. Subhanallah bu andaza. Abu Dujana aýtdy diýer ki, Pygamber Hudanyň şemşiri bu. Munuň ýanyna kaýsy erkek çykmaly, sen ýan aýal däl diýdim diýdi diýer. Sen ýan aýaly eger öldürsem şemşiriň keramaty gider diýdi diýer bu andaza. Soň men şonda aýtdym diýýär ki, Waky'an hem Allah bilen Resul ýagşy bilýär. Waky'an hem. Eger şemşir mende bolsady öldürerdim diýdim diýýär muny. Näme diýip? Garaň indi, bunda iki gep bar. Bir gep-ä şul ki, ol-a-ha aýal ol Hinde. Soň müşrikini Kureş içinde aýdyşar ki, Pygamber Huda diýer, Muhammet diýer şemşirini beripdir, hatda şu aýallaram öldürdi diýer-de. Derhal ki aýal o maýdanda ölse mustahykdy, oň bilen muahaza ýokdy. Aýal eki nyzamy bolsa, aýal eki uruş meýdana gelse, ony öldürmeli bolýar. Amma gaýry zol aýal eki öýde oturan bolsa, kafyryňky bolsadam öldürmeli däl bolýar ony. Aýaly, garryny, bäbejiklere. Amma uruş meýdanda nyzamy tarykada faaliýet etse öldürmeli bolýar te. Hindäni öldürse öldürmeli te, amma ýok etmedi. Pygamber Hudaň şemşiriniň keramaty gitmesin diýdi, bul bir. Ikilenjisi näme? Ikilenjisi bolsa, Hazreti Abu Dujananyň sabryna. Onuň himmetine, onuň howsalasyna Pygamber Huda aleýhissalam wakyfdylar, bizler bilemiz ýokdyk diýýär. Bizlere ol uruş meýdanynda howsala ýok, o rakam sabyr edipdirmiýor diýip, Hezreti Zubaýr şö diýýärler. Ondan soň geldik. Şul hendeýki häli mana görersiňiz, bu kysmatda ho bolmaz, gelýän kysmatda aýdarys. Hezreti Hamza razyýallahu taala anhu Pygamberimiziň behterin agasydy. Şir meýdante şuny şehit etdirdä, hende. Şehit etdiribem haýyr, gulagyny kesdi baryp özi, burnuny kesdi, jigerini çykardy, kellesini ýoldy Hezret Hemzäniň. Şu rakam bir halaty şu hende getirdi. Hende şu rakam etdi. Amma kança ýyldan soň diýeýin. Üçlenji ýylda-da gazwaý Uhud, sekizlenji ýyl ki Mekge fethe boldy, hende pygamberimiziň ýanyna gelip iman getirdi. Toba etdi. Pygamberimize hatda gyzyny berdi. Garaň. Şübheli bu halat kança ýyldan soň musulman bolup hatda ol halat. Ynsan alyny bilmiýor. Ynsanlar iki bizleriň suframyzda oturyp ýa saçagymyzda oturyp ýa aýanda gün bizlere düşmen bolýar kabyrymyzy gazýar. We ynsanlar iki bizleriň şübhe yzymyzdan iş çöwürýär, iş etýär kabyrymyzy gazjak bolup ýa aýanda gün ne bilýäs ki bizlere dost bolýar. Ana bu nizamy dünýa bul. Ana şo boldy ki, Hazreti Zubaýr aýtdy, Waky'an hem bul Abu Dujana pygamberimiziň şemşiriniň hakyny ada etdi. Amma mutaassifana şehidem bolýar soň. Inşallah soň beýan ederis. Hazreti Hamza razyýallahu taala anhu meýdanda uruşyp ýördi. Indi bul Hindanyň gulamy Wahşi. Wahşi elinde naýza bardy, beter naýzazandy. Bular Hazret Hamzanyň yzyndan kemin-kemin, gördük Hazret Hamza mest dumeleň, Allahu Resul üçin düşmeni gyryp ýör, ha ýaňky Wahşi öpüle iman getiren ýokdy. Bulam soň musalman boldy. Musalman boldular. Nädip? Mekge fethe boldy, her kim öz dostuny pygamberimiziň ýanyna getirmeli boldy. Indi çünki bul habeşi te, gulam te, gara te, Bilal razyýallahu taala anhu muny aman berip pygamberimiziň ýanyna äkeldiler. Ýolda gelip otyp bile kança sahaba şemşirini çykardy öldürjek bolup, amma Bilal aýtdy ki, aman berdim men diýdi. Pygamberi Hudaň ýanyna alyp barmam gerek. Getirdiler Resulullahyň ýanynda oturdylar. Wahşi ýer çokalap otyr. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam indi ýüreginde dert bar-da, mana şu günüň derdi bar. Muny bu iş bilen aýdalyň, eserläk bolar sonuňa görä. Hezret Pygamberimiz Wahşiden sorady aýtdy ki, eý Wahşi diýdi. Sen diýdi, Ohud meýdanynda meniň agam Hemzäni nädip şehit etdiň diýdi, nädip muwaffak bolduň diýdi. Hemze hubyhy jüratly diýdi. Soň Wahşy aýtdy ki, Ýa Resulallah diýdi, şu Hinde bar-a meniň mawlam, iýesi-de. Şul wada berdi ki, eger üç neferiň birini öldürip berseň, seni azat ederin diýip. Sizdiňiz, Ali-te, Hemze-te. Siziň ýanyňyza bardym naýzany göterip. Amma gördüm ki, 20-30 sahaba siziň daş töweregiňiz alyp, sizden difa edip otyr. Muwaffak bolmadym. Alynyň ýanyna bardym naýzany göterip. Gördüm ki, Alyýam gözi çar tarafda hulasa. Gözüni çar taraf aýlaýar, men muwaffak bolmadym. We üçlenji Hamzanyň ýanyna bardym. Gördüm ki, Hamza bolsa beter gyzgan eken, yzyna hatda garan ýok. Yzyna garan ýok, kamil gyzygan, men-de yzyndan urdum diýen naýza bilen. Bu gepi aýdandylar. Pygamberimiz aleýhissalam mübarek çynany agladylar şo ýerde, mübarek sakgallary höl bolup galdy. Soň aýtdy ki, Eý Wahşy, men seni güzeşt etdim, bagşyş etdim. Iman getirdiň, hemme zadyň nabut boldy, gitdi, günalaryň. Amma şunçalyk bar, maňa görünme diýdi. Garaň, maňa görünme diýdi. Maňa görünseň, agam ýadyma düşýär, meniň haşym-gazabym gelmesin diýdiler. Pygamberimiz aleýhissalam Wahşyny çykaryp goýberdi. Ana şo boldy ki, Wahşynyň ýüreginde bir dert bardy. Pygamberimiz wefat edip gitdiler, on birlenji ýyl ötdi. Soň Abu Bekr halyfa bolan bilen bir nefer benami Musaýlematul Kazzab men pygamber diýip dawa edip çykdy. Pygamberlige dawa edip çykdy. Uruş ýapyşdy, biz Hazret Abu Bekr jihad elan etdi muň aleýhine. Ana soň bul Wahşy diýer şo uruşa goşulandy, Musaýlematul Kazzabyň urşuna. Mul meýdanda urşandy, bilahyra şikest diýip galasyna gaçyp bardy. Galasynyň derwezesini ýapar ýapmazda, Wahşy hu neýzezente, ýaňky Musaýlemetul Kazzaby neýzesi bilen Hemzäni şehit eden neýze bilen ony hem murtadam bedbagty dünýadan gidirdi, jähenneme rowan etdi. Hä, ýaňky Wahşy aýtýoty, Men şul neýze bilen behterin adam şehit edipdim, man indi betterin adam murdar etdim diýip, ýaňky neýzäni aňratyp urdy. Ashaby kiramyň içine ana ondan soň goşulýan boldy. Ana şu boldy ki Hazret Hamza manynda şehit bolýar. Gerçi şahadat hu kamýaplyk, amma musulmanlar hili pareýşan bolýar. Inşallah bady kysmatda beýan eder. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.